Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň ruhyýet köşkünde şeýle-de etrap we obalaryň medeniýet öýlerine işgärlerden Gurbanuly Berdimuhammedow adyna haýyr-sahawat gaznasyny geçirmek üçin mejbur pul toplandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 fevralda Sewitden maglumat berdi. Medeniýet işgärleri ýygnalan pullaryň Türkiýanyň günorta gününe gor Sewitlerine bolan ýer sarsgynyny ejir çekenlere ýardym hökmüne iýeriljekdiginiň aýdylýanlygyny gurrun berýärler. Yerli medeniýet öýleriniň işgärleri zähmet haklarynyň tasýarysyny çenlemek berdi. Haýyr-sahawat gaznasyny geçirmäge mejbur bolanyklaryny aýdýarlar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde ady Jeren Sahatow we Durdy Haýdarow diýip tutulýan iki medeniýet işgäriniň her haýsysy özleriniň 1500 manat bolan zähmet haklarynyň 750 manat meşberine haýyr-sahawat gaznasyny geçirmäge mejbur bolanyklaryny aýdýarlar. Oba medeniýet öýleriniň işgärleri 1000 manat aýlyga işleýärler. Olar has kösenerler. Diýip Balkanyň bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkiýanyň günorta gününe gor sebäplerine 6 fevralda 7,18 barlyk güýçlü ýer titremeleri boldy. Türkiýede we Siriýede bolan ýer sarsgynlaryna helak bolanlaryň sany 45 000-ny geçdi. Hökümetçi neşirlere görä 20 fevrala çenli Türkmenistanyň Türkiýe 4 gezek humanitar ýardamy berildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 8 fevralda Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna baryp adam pidalaryny getiren tebigy betbagatçylyk zerarly türk halkyna gynanç bildirdi. Munyň ýa-da Türkmenistanyň Türkiýe ynsanperwer ýardymlary iýermek işlerine girişildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarym Aý Milli Jemgyýeti Gurbanuly Berdimuhammedow gaznasynyň ýol başlygyna jemgyýetçilik guramalarynyň, kampaniýalardan we raýatlardan ýygnalan ynsanperwer ýardymlaryň bir böleginiň 10 fevralda uçar bilen Türkiýe uradylanyny habar berýär. Balkanyň büdjet işgärleri haýyr-sahawat üçin pul tölemekden boyun gaçyran işgärleri işden boşatmak haýwatynyň atylygyny aýdýarlar. Kärdeşlerimiziň arasynda ýagdaýyny aýdanlar boldy. Başlygymyz işden boşamak boýunça arzaňyzy ýazaýyň diýdi. Olar hem başga garaşyp duran iş bolman soň alaşsyz geçirdiler. Büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkiýede 220 000-den gowrak Türkmenistanyň kanuny esasy ýaşaýar. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleri adam pidalaryny getiren tebigy betbagatçylykda ejir çekenler üçin ýurtda ýaşaýan türkmenleriň arasynda raýat başlangyçlary bilen ýardym kampaniýalarynyň gurulanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň howandarlygy men täş çağılar üçin haýyr-sahawat gaznasy 2021-nji ýylyň 29 martyny esaslandyryldy. Bu gurama Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Gurbanuly Berdimuhammedow gaznasy atlandyryldy. Ýurtda döwlet başlangyçy bilen haýyr-sahawat guramasynyň esaslandyrylmagynyň ýa-da türkmen häkimetleri raýatlardan özleriniň zekat we fitre sadakalaryny bu haýyr-sahawat guramasyna geçirmeyi talap edip başlady. Ujypsyz aýlyk hakyna güzeran eýleýän Balkanyň büdjet işgärleri özlerinden mejburi ýagdaýda haýyr-sahawat ferişdeleriniň ýygnalmagyna geň alýarlar. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna medeniýet işgärleri özleriniň humanitar ýardymy mätäç galýanyklaryny aýdýarlar.